Saýat etrabynda täze egin-eşik magazini açyldy, hormatly adamlar. Hemme towarlar arzan elýeter bahada, tüm sürpriz hyzmatlary ýagny bizem alşwerişimizi şu taýdan şu magazinden edýäs. Size-de şu magazini tanyşdyrmak isledik. Türkmenbaşy şaýoly Saýat etraby Türkmenbaşy şaýolunyň ugrunda egin-eşik dükany. Geliň indi magazynyň içi bilen tanyş bolalyň. Sportiwka görnüşinem görkezeli. Müşderimizem tüweleme söwdamyz gowy. Şu gije gündizde elýeter magazyn iň gowy magazyn şu magazyn adamlar. Ýokary aşagy bile sportiwka. Indi bu uje häzirki letny şlýopkalar. Her dürli reňkleri, murskoý, ženskiý her dürli reňkleri, razmerleri bar. Slans görnüşleri. Ine köýnek rubaşkalar, ýagny her dürli modalarda, her dürli reňklerde razmerler bar. Adamlar bulam jynsy önümleri. Jynsy önümlerde de razmerler, her dürli fasonlar, modalar bardyr. Üç taýda ýene bular ýaly köwüşlerimizem bar. Klassik moda köwüş her hili bar. Sportiwny köwüşler bar. Müşderiler magazinimiziň aýallar bölümine geçdik, eşikler boýunça. Ýagny möwsümine görä şular ýaly mehli jemperler, bular ýaly jemperler bar. Bular ýaly razmerler bar. Ine üýtgeşik üýtgeşik fasonlarda jemperler bar. Ine bularam aýakgaplar. Razmerler, bahalar gaty amatly. Hormatly adamlar, bular ýaljyk gyzjagazlarymyza balaklar, sportiwkalar ne? Şular ýalak. Gaty gowy, daşary ýurtdan gelen materiallary gaty ýakymly. Her dürli fasonlary bar arkadaşlar. E bu balaklar. Her dürli reňkler bar. Ine hormatly müşderilerimiz, täze açylan magazinimiz şulardan ybarat. Eşikler, gowy köýnekler, razmer, hemme razmerler tapylýar. Kaçestwo gowy daşary ýurtdan gelen hemme towarlaram. Biziň özümizem şu taýdan alşweriş etýäs sürprizlerimize. Ýagny hemme görnüş, hemme zatlardan bar. Çagajyklar üçin egin-başlar, nijni bilýo hemme zat. Ine, oglanlar üçin batnikler. Materiallary gaty gowy adamlar. Aýdyşymyz ýaly, ýaňky Saýat etrap şaýoluň ugrunda egin-eşik magazyny. Nomerlerimiz ýokarda bardyr, habarlaşyp bilersiňiz. Ine, jalbarlar şular ýaly. Gaty gowy kaçestwo. Her hili razmerler bar. Hormatly adamlar, indi geldik e, kostüm jalbar bölümine. Gaty owadan, gaty gowy hemme reňkler bar, hemme razmerleri bar. Köwüşleri bilen bile. Ýagny eşigi tutuş geýinip çykybermeli magazindan. Bular da gaty owadan reňkleri bar. Ýaşuly adamlara, ýaş oglanlara her dürli görnüşli lybas, köwüş, aýakgap, şu neme kostýum jalbar hemme zat. Bular ýaly reňklerem hemme zady bilen. Bahalary imodan e, nomerimiz ýokarda bellener. Şo taýdan bahalary zatlary öwrenip bilersiňiz. Ine hormatly adamlar, şu ine krasowka görnüşleri. Gaty gowy krasowkalar bar. Razmerler bardyr. Görşüňiz ýaly. Her dürli modelleri bar. Edil şu krasowkalar, ýagny sportiwkalary her dürli reňkde. Üst aşak bile. Ýagny ýok zat ýok, hemme zat şu magazyna gelseňiz tapyp bolýar.